Ylmy gizleýän şeýtandyr dogrymy diýýär. Näme diýýär? Ylmy gizleýän şeýtandyr dogrymy diýýär. Elbetde bi Hudaý Taala Kuranyny açyklaň, Kurany açaňda bir lafzy bar. Inälekem bir lafzy nirdedigini aýdyp bereýin. Ýektumun lafzy bar Kuranda. Şeýtandan-da güýçden bolup ýörşi. Inälekem 159-njy aýat Sure-i Bakarada geligini yzkylaryna göreýin. Ondan soňram 174-nji aýat Sure-i Bakarada geligini ýene-de yzyndakyny göreýli. Bu oň hakynda däl. Ondan yzyndakyny göreýli. Bu-da oň hakynda däl. Bu tada-da, bu-da muň hakynda däl. Kuranda iki ýerde Allah teberek we taala ol bir ulamalar ki, hakykady bilip durlar. Delil bar ýanlarynda. Basyrýarlar. Näme üçin? We ýeşterune bihi semenen kalile. Dünýe ady üçin, abraý üçin, şöhret üçin, mal üçin, mensep üçin soralyp dur. Aýdanak. Soralmasa-da görüp dur dogry dälini. Aýdanak. Allah teberek we taala şola, Mä ýe'kulune fî butunihim illen-nâr, iýýän zatlary ot şonuň diýipdir. Ertir kyýamat güni Allah taala olara hiç bir nazar rahmaty bilen bakjak däl, gözlejek däl, ulakan azap bar diýýär. 159-njy aýatda Sure-i Bakara Hudaý taala şolara lanat bar diýipdir. Onsoň şo ylmy gizleýän şeýtan diýýäni, şeýtanyň-da ulakany şo. O näme diýip? Şon ylym bilen adam hedaýat tapýar. Ylym bilen adam dogry ýol tapýar. Ylym bilen adam Egri ýoldan gaçýar. Indi bir adamyň ýanyna ylym bar, bilim bar, ýene bilip durup-da batyrsa, şol şeýtanyň bary haýbatynda olakan bir güýçlüsi şol. Bir rowaýat-da bar, Hezreti Ibn Abbas radyýallahu anhumadan, o taýda şo rowaýatda geligli, oňa-da hadys diýip aýtýan ulamalar-da bar elbetde, ki, Es-sakitu anil hak şeýtanun ahras diýipdir. Ýagny haky bilip durup keplemeýän lal şeýtan diýipdir. Şu taýdan alypdyr şu gürrüňi. Hem Kuranda geliyor şu gürrüň, hem hadysda geliyor şu soňa şu forma şeýtan Kurandaki şeýtandan da güýçlüräk edipdir ýa Hudaý saklasyn. Hawa şeýle.